ber tanış bol Kemme haberlerden tanış bol Belki bilmeyen esmedik zatların vardı Birbirler kalkin işleyin tanış bol Salam dostlar, Tanış Ol Magazin programmamızın 4. sanında sizi hoş gördük. Birbirler kalkin işleyin tanış bol Bugünkü sanımızda öz yıldızlarımız bilen başlamakçı. Ve ilkinci olup Zenan yıldızımız da Amalia taze klip çıkardı. Bu klibi bilen Amalia'nı kutlayaz. Bu klibi yine de Şahzat Batırov düşürüptür. Haçan düşürüyor, ne edip vakt tapya bilemiz yok. Yani tuvalema bugünlerde Şahzat hakikaten hem aktif, ona mutlayaz. Şimdi cover'ımız olsa Ekiz Ekizov'dan. Aydımın sazını, aranjirovkasını, sözünü Söhbet Rozif ediptir. Ve klibim bu çıkıptır. Sevgili dostlar, Şahzat Batırov'un rejissörlük etmeginde yeni bir klip var bu heptede. Söhbet Jumayev'dan bu klip. YouTube'da en köp dinlenen aydımçılarımızdan biri olan Söhbet Jumayev, aydımın sazını ve mix masteringini Bam Music ediptir. Aydım bu çıkıptır. Söhbet'i kutlayaz. Bu haberimiz olsa rap barada, Türkmen rap barada. Geçen yedeki sanımızda da Psych'ın çıkaran ve YouTube kanalına yükleyen tracklar vardı gurrun ediptik. Bu gezek olsa teze yüz pseudonimi ulanyan bir rapperimiz bilen Psych feat ediptir. Yani duet ediptir. Bu rap'ın adı teze dedi ve şu duetin üstü bilen değerli dedi de bir zatlar bize kaktırıyor. Yani teze yüzü özüne miras düşür. Kabul etmek gerek. Yani bu rap YouTube'a düşen gününden beri Kevar yerlere kani yakmadı diyen sebebi avdudayı Psych gali Türkmen rapinin ümde varıcı atlar vardı. Plagiat eyle beyle yalıp yakınsız gurrunlar, yakınsız videolar tayinlanıptır. Qavat geldi. Olar biz düğünden reddediyaz, hiç ile kabul eden yok. Ne derece doğruluğun belli değil olan bu videolar gerek mi? O arada da sizin özünüz fikir verip tesirlerde belki fikirlerinizi yazıp bilirsiniz. Sevgili dostlar, bu gezek dünya starları, Türk starları, Ruslar bilen bağlanışıklı ön ayrı ediyen sahipamızı birleştirip gurrun vermekçi. K-pop yıldızlarından, boy bandlerinden BTS, her sanımızda olar varada yokman gurrun edip geçiptik sebebi Billboard'larda top 1'de duruyor, top 1'i 7 hepte ver saklak geliyor. Ve bu hepte de yine taze klibini YouTube yayılımına koyuverdi. Permission to Dance adlı bu klibi YouTube'da trenddeki videolarda 3. ornuna dur. Elbette bizim video düşüren vaktimiz bilen videom size yetken vaktinin arasında belli bir vakt olan için men size beriyen maglumatlarım o vaqta çenli ütkepler. Şoň üçin käbir agzalarymyzyň kommentariýalarda ýazyşýaly. Maglumatlar ýalňyş däl. Ýagny maglumatlar biziň düşürýän wagtymyza göredir. Biziň düşürýän wagtymyzdaky maglumatlar size gödürleýär. Innik habarymyz Türkiýe starlaryndan. Burak Bulut, Mustafa Ceceli, Kurtuluş Kuş. Bu 3 aydımçyň bilelikde ýerine getirmeginde Leyla Mecnun adlı täze klip YouTube kanalyna goýuberildi. 4 günün içinde de 7 milyon görülmeye yetip bildi. Elbette yankay dışımyalı bu video size varyança azıcık ütkettiler. Ve Türkiye YouTube datalarına göre trenddeki 1. orunda duran video bolup dur. Yine de Türkiye datalarına göre YouTube'daki 2. orunda duran klibin yine de Mustafa Ceceli'de işli. Mustafa Ceceli bu evek Bilal Hancı ile çıkaran aydımı Rüzgar bilen 2. orunda dur. Yine de K-pop yıldızlarından Hyunjin Play With Fire adlı klibini YouTube'a yükledi. Bu klibinde Hyunjin Yacht Money bilen birlikte çıkış etti. Sevgili dostlar, bu haberimizde olsa Oğuzhan Koç var. Oğuzhan Koç kinoları bilen, kıyskacık sahna bilen çıkış eden teatralini, şovları bilen, late night şovları bilen meşhur aydımçılardan biri. Bu gezek Oğuzhan Koç, Arem Özgüç, Armağan Aydın bilen birlikte 3 olup bir aydym yerine getiripdirler. Aydymyň ady Yoksa Yasak. Ve yakınına YouTube kanalına yüklendi. Ve kıyıska wagtyň dowamında köp sanly dinleyijiler tarapyndan likelandy. Ve trenddeki täze kliplerden biri Zakkum gruppasından. Bütün şarkılar biter adlı bu klibini Zakkum YouTube kanalına yükleyenine 4 gün oldu. Elbette video size baryança birazcık ütkeme mümkün. Sevgili dostlar, dünyadaki en trenddeki aydımçılardan biri Billie Eilish var adı bu gezeki haberimiz.
YouTube'a goý berilenine 4 gün bolmagyna garamazdan 13 milyon prosmotr etip bilen Billie Eilish'in NDA adlı klibi hemişeki hali. Billie Eilish'in öňkü kliplerinin hemmesinde öz bolşýaly, originallygy, ütköşükligi we içinde ütköşük temalar barlygy bilen tapaklanýar. Sevgili dostlar, inni bolsa dünýäde we biziň öz ýurdumyzdaky şow dünýäsi we sanat älemi bilen baglanyşykly sport, fashion, kino älemi, aydym saz älemi bilen baglanyşykly täzeliklerimizi, habarlarymyzy siziň bilen paýlaşmak isleýäs. Marvel Studiosynyň fenomen kinolaryndan biri Black Widow, has doğrusu seriyalarından biri Black Widow 737 gün soň kinoteatrlarda goýup berilmäge başlandy. Marvel'ın Venom super gahramanlarından olan Black Widow, Scarlett Johansson tarapyndan häzirçe keşplendirip gerildi. Ýöne bu gezeki kinoda bolsa Scarlett Johansson Black Widow adly kino bilen hoşlaşýar diýen muşmuşlar bar. Dünýäniň şu wagtda çenlikip gören iň zehini, iň adatdan daşary ukyplara eýe bolan adamlaryndan biri Leonardo da Vinci. 500 ýyldan köp wagt öň çekip goýan Head of Bear, ýani aýynyň kellesi atly suratyny rekord baha bilen 12,1 milyon dollara satyldy. Justin Bieber 24 saatyň dowamında 3 tane konsert berdi. Las Vegas'ta gurnulan bu konsertlaryň dowamy biziň dilimiz bilen aýdanda oturuluşa ýazyp gitdi. Inni bolsa öz ýurdumyzyň şow dünýäsindäki bolup geçen gyzykly wakalar barada görüňedi. 11-nji iýulda Mado we Kebapçı Yelken Yacht klubda şow gurnady. Şowda Maro El çykyşy. Bu şowda häzirçe görülmedik bir-birinden gyzykly attraksionlar gurnuldy. Maro ele belli showmenimiz Hıdır bilen DJ Jiggy ýollaşyk etdi. Venan ýyldızlarymyzdan Firuza inni atlama atly aýdymyny çykarypdy. Entek klibi düşürilmedik bu aýdym hit boldy diýsem bolar. Şeýle owadan ýerine ýetirilen aýdym we Firuza bu aýdymyna klip düşürmäge başlandygyny we ýakynda YouTube'dan we Instagram'dan bu klibi bize getirecekdigini habar berdi. Sevgili dostlar, biziň şow dünýämizde we biziň durmuşymyzda iň gyzykly geçýän pursatlardan biri, iň gyzykly organizasiýalardan biri biziň toýlarymyz. Şeýle toýlaryň biri belli stilistimiz Hanyň ojagyna boldy. Bu şowkunly toýda Hanyň häzirçe image makerlygyny we stilistligini edip gelýän show biznesiniň meşhur adamlary, soňky wagtyň talantly we image bilen işlän aýdymlary bilen we hatda Arabyň gyýdy adly bilen meşhur aýdymyzy remake etmek bilen meşhurluk kazanan Azat Seş, bu komediya şowuň talantly, güýçli aýdymçylary Era 89 we meşhur we ýaş rejissörimiz Anush Teşli bu toýa gatnaşdylar. Ertesi gün Instagram sahypasyndan hemme toýuna gatnaşan ýyldızlarymyza sag bolsuny Aýdan Hana bizem şu ýerden öz gutlawlarymyzy ýetiresimiz gelýär. Elbetde toýunda bizem myhman bolduk we iň gyzykly pursatlaryny stilistimiziň ýanynda bolup bilenligimiz üçin bizem begençlik. Ve geldik iň soňky. Bu hepdeki men playlistimde topda durjak aýdyma. Häli bir toý barada gurrun etdim äsede. Şo toýda gelin bilen öýlenýän ýigdimizi garşy alanyna ulanan bir aýdym bar. Sam Smith Fire on Fire. Bu hepdeki playlistimizdeki birinji ornda durjak aýdymydan şu aýdym. Sam Smith Fire on Fire. Sevgili dostlar, tanış bol magazin programmamyzyň 4-nji sanynyň soňuna geldik. Bu videomyzdan göwnüňizden turandyr diýip umyt edýär. Like basmaňyza we video bilen baglanyşykly habarlarymyz bilen baglanyşykly tesirleriňizi, pikirleriňizi aşağıda ýazmaňyza garaşýar we iň esasanam videomyzy has köp adamlara we siziň dostlaryňyza da ýetmek üçin paýlaşmaňyza garaşýar.
ve biz hem size bir-birinden gyzykly, bir-birinden ýokary hilli videolar taýdanarys. Sevgili dostlar, indiki sanlarymyzda görüşýänçe hoş sag bolun, özüňize goýup Belki bilmeyen esmedik zatların vardır. Bir bilen kalbin işleyin tanış bol.